85-nji jelese 95-nji ýyldan. Bäşinji jelese maany namazyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman ogullarym, şo her gijeki jelesämizi Ew oturyp Elhamdülillah alyp gelýäs. Umyt ki Allah tebarek we taalanyň huzurynda kabul bolsun. Zahiri ahyret bolsun. Jennetde de şufarym döwür döwür oturşmaklyk oglan uşak hanawada bilen Allah bize nesip etsin. Subhanekaň dersimiz ahyrky kysmatyna baragly. Subhaneke Allahumma paku munezzehi bar ilaha ya Rabbi Allah sen hemme zatdan arassa her bir aýby noksandan we bihamdike ya Allah öwülmeklige seniň liýagatyň bar biz kim ahim özümiz öwer ýalak nämämiz bolsa ya Rabbi Allah senden we tebareke esmike ya Allah seň adyň bereketli seň adyň hemişegi galjak ezel o ebetden ba ebede çenli boljak ezelden bamyşsyň ya Rabbi Allah Bizi näle kim ýa näçe bilen adymy tutuljak ýa tutuljak ýa. We Teala jedduke ýa seniň magamyň, şä'niň meň ýanymda hemme zatdan göňde. Men seni razy etmeli bolsam, ne il gözüme görünýä, ne halk gözüme görünýä. Hiç kim gözüme görünenak. Meň ýanymda ýa Allah seň makamyň, menziletiň hemme zatdan göňde. We la ilahe gaýruk. Senden başga ýa Allah laýygy ybadat ýok. Laýygy etaat ýok. Laýygy muhabbet ýok. Men diňe Saňa görä bolmaly diýip aýtýan. Indi hesap et, şi öten şol kelemäň üstüne gürrüň etdik de la ilahe illallahyň üstüne. We la ilahe gaýruk, ýa Allah senden başga ilahi ýok. Indi Hudaý taala bir mysal zatynyň öňünde duň, ýa Allah senden başga men patyşa tanymaýan. La ilahe illallah da şony gaýybana ýa Allah senden başga men laýyk ybadat bilmeýän diýip bar hem şony ygrar etdi. Indi musulman doganym Sahabe-i kiram radyýallahu anhu şu kelemäni aýdypdyrlar. Biz-de şu kelemäni aýdypdyrys. Emma şolar şu kelemeden şuny düşünipdirler, diňe Hudaýa görä bolmaly diýip düşünipdirler. We şu Pygamber Hudaý aleyhisselam gelipdir, şu keleme bilen gelipdir, şu kelemäni şolara şu düşündiripdir. La ilaha illallah Allahdan gaýryny laýyk ibadat we itaat bilmesizlik. Biziň öz aramyzda Towhid, towhid diýlende ulakan bir makam özi. Şondan aňyrda ulakan makam ýok. Diniň baýo, paýo bunýadynyň biri. Otam şu towhidi diňe bir Hudaýa sygynmak diýip biz düşünigili. O diňe bir Hudaýa sygynmaklyga gürrüň ýok. Emma şoň yzynda iki däne, üç däne keleme bar. Şoňusyna agram berilmän geçip gidilenseň, towhid diýip bilen oglanlarda bila nisbet, dine gowşak görýän, görünýärler. Towhid diýip beren adamlara. Allah Teala şoň Kuranda açyklap aýdypdyr o da. Fed'ullah Allah'yn çagyryň diýär. Fed'ullah Allah'yn çagyryň. Näme üçin çagyrma Allah Teala? Muhlisine lehuddin. Halis etgüji halda şol Allah'a etaat diýär. Allah şu towhide çagyrýar bizi. Fed'ullah, Allahny çagyryň. Ne yaparym? Muhlisin, halys etgüjüne halyňyzda, lehu şo has Allaha ed-dini etaaty, ýani Hudaýdan gaýry görä bolmaň. Allahny çagyrşyňyz ýalak, Allah görä boluň diýýär. Pygamber Hudaý aleyhisselam sahabalara şuny düşündiripdir. Ittebi'u ma unzile ileykum min rabbikum tabyg boluň Öz Hudaýyňyzyň in tarapyndan inen şerigata, dine, aýna. Ve la tettebi'u min dunihi evliya. Allahdan gaýry dostlara taby bolmaň diýýär. Towhid diýerler şi. Näme diýýär Allah Taala? Kime görä bol diýýär? Ittebi'u taby boluň. Ma unzile ileykum min rabbikum. Öz Rabbyňyz, öz Hudaýyňyzyň tarapyndan inen şerigata, dine, aýna şuňa taby boluň. Ve la tettebi'u taby bolmaň. Min dunihi Allahdan gaýry awliýa dostlara diýýär. Allahdan başga dostlar bar-da. Wellezine amenu eşeddu hubben lillah. Allah'yň iman getiren mu'minler çyndan hemme zatdan Allah'yň gowy görýärler. Allah tarap hemme zatdan beter muhabbetler eken. Şony hemme zady berip duran şo-da. Sen şu wagt biri seň öýüňe taama çagyrsa seni, gaw edip çekdirme, gawunly, garpyzly, engurly hemme zady berse, sen her wagtda göreňde şo muhabbeti ýadyňa düşýär seň. Allah-da baba maňa muhabbet ediň, Felýeňzuril insanu ila taami, sen o pişirip getireni gözleme da sen diýýär. Sen meni gözle, ynsan taamyny gözlesin, nirden gelip dur tuty? Enna sababnal ma'a sabba, tutyny biz ýagyny ki biz ýagdyrdyk diýýär. Sümme şakaknal arda şakka, ýeri ýaryp gögerden-de biz diýýär. Fe'enbetna gögerden biz diýýär. Habba dänäni we inebe engur bar, engur-da biz gögertdik diýýär. Gapdalynda zeýtuny goýupdyrlar we zeýtuna, zeýtuny-da biz gögertdik diýýär. We hadaika gulbe, näme miwe goý, Allah men gögertdim diýýär. We fakihe miwaň bar, we abba, hatda mal-garaň samanyny men berdim diýýär Allah. Kime muhabbet bolmaly? Hemme zatdan beter şu Allah Tagalaga muhabbet bolmaly. Onsoň bizden Hudaý Tagalanyň isleýän hudaperestlisi şu musulman dogan. Ittebi'u taby boluň, ma unzile ileýkum min Rabbikum öz Hudaýyňyň tarapyndan inen şerigata şoňa taby boluň. We la tettebi'u taby bolmaň min dunihi Allahdan gaýry ewliýa dostlara diýýär. Kalilen ma tezekkerun. Az aňlaýaňyz siz diýýär. Hakyky towhidçi. Towhid anas ke ura ýegane dani, emma towhid hagygy anas ke ura ýegane başy. Emma şo biziň öz aramyzda indi sen şu towhid diýip el-aýak çermäp bererli adamlar mantaga döküldi. Hudaýyň ýolunda gynçylyk çekmäne teýýar-da. Näme diýip? Çünki towhid bir Hudaýa sygynmaklyk diýip biz düşüneris musulman dogan. Halyňki Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem Nagadar gyýlyk çekipdir şuň üstüne, nagadar narahaty çekipdir şuň üstüne, nagadar perişany çekipdir şuň üstüne musulmandyr. Nämeden çürim? Bir Hudaýa görä bolmadan çürim. Ine lekin bir bagany tarif eden şu gije. Ine we de wagty keden we la ilaha gaýruk ýa senden başga patyşa ýok. Allanyň patyşalygy şi älem jahanda durmadan çürim, ýörümeden çürim näme gerek? Gudrat gerek şuňa. Şuňa tawanaýy gerek, şuňa kuwwat gerek, şuňa arka bolmak gerek, ýogsam ýörimeýär şi. Bir wagtda Ýeltsiniň ýanyna barypdyrlar diýýär. Ýeltsiniň ýanyna Ulamaýy Alam Hindustan, Mowlana Ilyas rahmetullahi alayhi tarapyndan Ulamaýy Jemaat Tebliğ şoň üstüne-de adam iberipdirler. Gidiň şoň üstüne. Hemçinaniki Gandiň ýanyna-da adam iberipdirler. Gandi men ehtiýajym ýok diýipdir dine. Kabul etmäpdir dini. Şo Ýeltsiniň ýanyna, şoň ýanyna adam iberipdirler diýýär. Homa sorapdyr diýýär, hop siz şu din diýýäňiz. Şu din şu wagt ýeriň ýüzünde nirde ýörüp dur diýipdir diýýär da. Şu kamyl, şu yslam diýen diniň nirde ýörüp dur diýipdir. Onda şu wagt kamyl ýörüp duran ýeri ýok diýdi. Hop, o zaman men näme etmeli o zaman? Sen patyşa bolsaň, sen ýaly gudratly patyşa gerek diýmelmişler şoňa. O da odan jogap berip bilmepdir oňa ýöne. Şoňa aýdym bir kepmişik, Jenaby Ýeltsin sen ýaly gudratly, adyl hem bol, Edermen patyşa gerek taşy Allanyň kanuny hökümeti ýörisin. Şu wagt şu biz adamlar bar şu ýeriň ýüzünde porum porum bolup gezip ýa eger Hudaý Taala gudratyny salmasa bar biz hemme zady dargatjak özümiz. Adada zalym rawyny öldürip alýa. Beter fesat etýärler kakyp alýa. Başyna bela getirip alýa. Diýen. Porum porum Allah tebarek we taala başa musibatlar getirip şu ýeri saklap dur küre zemini. Ýogsam eger adamlar öz üstüni şu şu sürüşine goýup gitse bar zalym patyşalary öz aýyrmasa gudraty bilen ýeriň ýüzünde musulman dogan adam goýjak ýerde şol. Osam şol Allah Taalanyň patyşalygy ýörüjek bolsa gudrat gerek Allah gudratly zat öz patyşalygyny ýördüp du. Şu wagt biziň aramyzda Hudaýyň, pygambaryň, şerigatyň hökmi ýörümeli bolsa musulman dogan şuňa näme? Arka gerek şuňa. Ýöne bize biz arka bolmajak bolýar. Biz din üçin kep eşitmejek bolýar. Hazreti Abdurrahman Amiri, Amir diýen taýfadan Bular näçe nefer bolup birden rowaýat nakl etýärler. Biz diýär bazary Okazdadyk diýär. Bazar Okaz diýýäni mowsum haçda Mekke'de üç tane ulakan bazary jahani barmyş. Bize Mekke diýlende, a bir ýatan çöl, Hiç zatda ýok, adam garada ýok, bir näsajak adam bilen pygamber aýlanyp berenmi-ha diýýär. Mekge merkezi tijareti jahanmyş şo wagt. Üç däne bazary bar. Biri şoň bazary Zulmejaz, biri birdem Zulmejenne, biri şu bazary Okaz. Biz diýe bazary Okazda küllen şu zady ekamet edip alyp satyp ýatdyk möwsüm hajda. Şonda diýe pygamber Hudaýsan biziň ýanymyza geldi diýe. Otam bizden sorady diýe, siz haýsy kabiladan? Onda şeýle-şeýle, biz Beni Amyrdan. Hop, Beni Amyryň haýsy böleginden? Onda handany Beni Ka'bdan. Hop, Pygamber sorady diýe, guwweti tawanaýyňyz nagadar? Nagadar güýjüňiz bar? Niruýy rezmiňiz, niruýy nizamyňyz, niruýy insanyňyz, niruýy fizikiňiz nagadar diýdi diýe. Oňa olar jogap berdi diýe, şeýle-şeýle, Şygadar bizde güýç bar, mantagada hiç kim bize el uzadyp bilmeýär we şygadar bizde güýç bar, hiç kim biziň ejazamyz bolmasa, biziň odumyza gelip elini çoýup başarmaýar, ýöne aňrybaş biz güýçli diýipdir. Pygamberimiz aýtdy diýýär, men Allanyň pygambary diýdi. Ene Resulullah diýdi. Men Allanyň pygambary, men eger siziň araňyza gelsem, menden hemaýat etjekmiňiz? Maňa arka boljakmyňyz? Ta Hudaýymyň risalatyny siziň araňyzda tebliğ edeýin. Wede, pygamber näme wedepýär? Arka wedepýär. Aňyrbaş mutewekkil insan pygamber Hudaý aleyhisselam. Şondan aňyrda ynsanyýetde, imanyýetde, tagwada, tewekkülde ynsany ýok. Bu hiç wagtda boljak göde, emma şo-da näme boldy? Arka boldy. Dine arka gerek musulman dogan, ýok hem dini ösdürip bolmaýar. Şeýle-şeýle maňa kömekçi boljakmy? Ýöne men hiç haýsyny bir mejbur etjek bolup duran zadym ýok. Osam olar sorman durdylar diýýär. Sen Goreýşden hawa, Goreýşiň haýsy taýpasyndan? Onda Handany bin Abdulmuttalipden men diýdi. Onda diýdi diýýär, şeýlem hawa, olar tanýarlarmyşdyk. Abdymanaf kesiň özüňki, öz tohmy-tijiň. Sen bilen näme berhurd etdiler? Onda men kowdular, küllen terd etdiler. Başarsalar öldürjekler, hiç maňa ýüz berenakka diýdiler diýip. Emma o taýfaň adamlary näme diýdiler diýýär? Biz diýdi, sen terd etmeýäs diýdi. Biz sen kowjak ýerde. Ýöne iman ne getirjek ýa? Ýöne biz sen äkideýli, gowumyzyň arasyna we senden hemaýat edeýli, özümiz ýalak, sen diniň geldi diýdi, tebliğ et diýdi. Dini her wagtda musulman dogan arka gerek. Muhajira ensar gerek. Pygamber Huda aleyhisselam Mekke'de 13 ýyl tebliğ edipdir şu. Üç ýyl tebliga batyrylmyşdyk, şuň galan on ýylyň içinde şu nämäň yzynda bolsaň bilýäň. Imana garşy çagyrýar inädekem, kim menden peýmaýat etjek? Pygamber arka gözleýär, dine arka gerek. Ta hiç kim arka bolman, bolman, bolmany, ahyrda Medineden adam tapylypdyr. Otam şondan imana getirjekkä, ýöne äkitme bolsa sen äkideýli, hemaýat etme bolsa özümiz ýaly hemaýat edeýli. Şondan Pygamber Hudaýdan bilen aýdanyna umydwar bolup, Aýagulagyndan düýesiniň düşüp diýe, ýaňkylaň ýanyna oturdy diýe. Mam biz-de gitdik diýe, aluw-waruw satuwda diýe. Mam aluw-waruw satuw zady soň gelipdi, biz gelemde diýe, şondan diýe, bazarda diýe, ýaňky biziň başlyklarymyň biri, ady Bahire benne Feras, Bahire diýen bir adam diýe, geldi diýe aňyrdan. Görse bir deli adam oty. Bu kim bi diýdi diýe. Tanýan adamym diýe, onda Muhammed ibn Abdullah, Koreýşi diýdiler diýe. Koreýş taýfadan. Onsoň ol aýtdy diýýär, Bu siziň araňyzda näme işýär diýdi. Bu näme işýär bu diýdi. Şu bazarda dol pygamberden gürrüň. Bu näme işýär siziň araňyzda diýdi. Onda şeýle şeýle, şu adam biziň aramyzda geldi, muddai boldy, men Allanyň pygamberi we bizden hemaýat isledi. Kim siz meni hemaýat etseň äkidiň. Öz gowmy gardaşyň arasyna, hop, siz näme diýdiňiz? Onda bizde şeýle-şeýle hoş geldiň aýtdyk we şoňa söz berdik, sen äkitme bolsa äkideýli, özümizden hemaýat etmegini etişimiz ýalak, senden hemaýat etjek diýip söz berdik diýýär. Şeýlemi hawa? Bahire şondan Pygamberimiziň ýanyna gelýär. Onda diýdi, eger biz seň yzyňa düşsek we sen-de araplaryň hemmesine galyp bolsaň, bize näme ýetýär? Bize hökümet ýetýärmi diýipdir. Pygamberimiz aýtdy diýip, Allah Tagalaň elindäki zat. Kime berse berer hökümeti diýdi. O diýdi, taýagy biz iýmeli, ha, zynjyry biz iýmeli, şemşiri biz iýmeli, oky biz iýmeli. Sen akgaý piruz bolandan soňra seni patyşalykda bize berjek ýaru diýdi. Tur göter diýipdir oňa. Nauzu billah. Aleyhissalatu vesselama. O hem şondan öz gowmunyň adamyna ýüzlenip aýtdy diýýär, Tajaý ki men düşünip durun, bazardan iňki teleke zady siz alyp yzyňyza gitjek bolýaňyz diýdi. Iňki teleke näme? Şu adam diýdi. O näme diýip, şu şul adam şeýle bir işler edigili, eger siz şuny alyp gitseňiz, külli araplar üýşüp, millet bolup siziň aleýhiňizde durarlar, sizi hemme zatdan tälim ederler. Emma siziň etjek bolýan zadyňyz hewran ulakan zat, şu gowy şul adamy gowmy tanyýar. Eger şunda bir heýli bolsady, gowmy şu bilen hemkar ederdi, öz tohmy dişi bilen hemkar ederdi. Emma siziň etýän işiňiz gaty bir teleke zat diýdi. Bul adam nauzbillah öz milletiniň arasynda nadan, kem akyl, Gowmy indi kawugly? Size gelip indi şuňa kömek berjek bolýaňyzmy? Siziň edip duran işiňiz hewara gaty ýalňyş, äkitmäň şuny diýdi. Şonda Pygamber sallam aýtdy diýýär, Turakynam tur ura diýipdir. Allah bilen kasam diýdi diýýär Pygamberimiz ýüzlenip ýaňky Bahire. Allah bilen kasam, eger şu gowumyň arasynda bolmasa kelläňi keserin diýipdir Pygamberimiz. Pygamber sallam şu gözläp dur ýaňky dawalaryny. Gowumlary bir äkitjekden, bir äkitdirjek ýadan hop, ahyry ýeňipdir. Pygamber şondan diýýär, düýe indi çöküp oty. Pygamber şu düýesine münüp, yrgylladyp, göýüň oturanşa, ýaňky Bahire bir däne taýak alyp, hew gaty suratynda düýäň gapdalyna saýypdyr, düýe birden-de ürküp, Pygamber şoň üstüne jyň arkan gaýdyp gürpüldäp ýere düşýär. Sen bir şuny özüňe basda gör, biz ýoldan geçip barýas, hiç zat-da ýok-ha. Dawat-da bermäpdirsiň. Şu sen Wehhabi diýip berlen üstünde öwünde birden maturdan ýykylsak bilýän. O-da şu zada jak-jaklaşyp gülüşsele, ýer ýarylanyny gowy göreris. Biz-de ýere girenini gowy göreris. Emma ýer hem Allaň emrine ýarylan ýok. Utanmaly bolýar Allaň ýolunda. Narahaty çekme bolýar. Biziň ganymyz şu pygamberimiziň ganyndan goýdy. Düýäň üstünden gürhülläp ýykyldy diýýär. Hesap et, selle bir ýerik düşendir. Çelem çäş bolupdyr Pygamber Hudaýdan tozan tozana galypdyr şu zada. Şondan diýýär, Zobaa diýen bir däne gyz oglan, zenana şo tada Şu Amr diýen taýfa barypdyr pygamber sallam dawat bermäne. Şol taýfada şoň piseremuleri barmyş. Şondan gygyrdy diýýän zenana, musulman bolupdyr owal Mekgede. Eý, ala Amryň adamlary diýip diýýär. Amr ýaly maňa kömekleşjek ýok, muda Hudaýyň pygamberi şo ýenjip durla, horlap durla. Siz indi şoňa kömekleşjek ýokmy diýip gygyran şo diýýär, aňyrdan diýýär, üç däne jawan oglan turup gaýtdy. Pygamber sallam ýaňy kömekleşmeden çyn. Oňam ýaňky Bahire diýen adam tarapyndan iki adam turdy diýýär. Üç bolup, üç bolup diýýär, şundan diýýär, dergir boldy diýýär. Wur, ha wur, wur, ha wur. Ýagny pygambere kömek bermeden çykyp turan adam üçüsiniň-de garnyna urup, münüp, şuň wura, wura, ýagny üç neferiň agyz-burnuny kül edipdirler. Pygamber sallam şu oturan ýerinden doga edipdir. Ýa Allah, şu üç nefere bereket ber, ol üç nefere lanat et diýipdir pygamberimiz. Şondan şu üç nefere ondan tadaki basýarlar. Soram rawy aýtýar, men şu üç neferi gördüm, musulman-da boldular, şehit-de boldular soram. Emma ol üç neferi-de gördüm, ki üçüjigi-de nauzubilla dünýeden biiman gitdi diýip. Otam şondan diýýär, hajylar öwrüldi diýýär. Beni Amr-da öz taýfasyndan gaçan öwrülmeli boldy diýýär. Biz otam öwrüldik diýýär. Soram musulman bolan soň rowaýat edipdir. Biz öwrüldik diýýär, bardyk diýýär, bir ýaşuly adam bardy aramyzda. Ýaňky ýaşuly adam Ýaşululyk derekli haja gelibilenak biziň aramyza. Ýöne ýagdaýlary sorardy diýip gelende, ýagdaýlary sorardy. Oňam şu gezekde baramyzda, şondan şeýle näme boldy, näce boldy, onda şeýle şeýle ýagdaýlary aýda-aýda bir däne jawan oglan Gureýş taýfadan Benil Muttalipden biziň ýanymyza geldi, gümän etýärdi men pygamber diýip, şondan şeýle bizden kömek isledi we bizden alyp gaýtmaklygy isledi, emma biz alyp gaýtmadyk. Ýaňky garry adam bir şeýtdi diýe gelen. Heýwaý diýipdir. Bu diýipdir, eýni bir guş diýipdir, elinden uçdum, ine şoň gurugy ele ilmer diýipdir. Siz ulakan haýyrdan galdyňyz diýip. Siziň eden zereriňiz, siziň eden manahyň ýalňyşyňyz, muny näpurym jybran edip bolar. Gawat diýen gulak asyň, şu wagta çenli Ysmaýylyň neslinden hiç bir adam ýalandan men pygamber diýip aýdanak. Şu zadanda alnym ýa çyndan pygamber şu diýip diýýär. Emma siz eliňizden sypypdyr diýipdi. Ine musulman doganym, şu din, din şuparym kynçylyklar bilen gelipdir. Siz garaça adam diýildi, garaça adam. Men bir wagtda özüm pikir ederdim. Şu wagt şu türkmen sähramyzda, kemez-kemez türkmen sähramyzda gürrüň edeýilla. Ne kadar faruk täsir bolýarlar. Mantagada da şeýle, hariz mantagada da şeýle. Emma şu biziň öz hüjrelerimizde On ýyl, on iki ýyl Hudaý pygamber diýip okymaklyga towfyk bar. Her suraty okylýar. Töwerekde-de okylýar. Emma şu on ýyl, on iki ýyl okaýan ahun molla bolýar, ahun bolýar. Ine şu jamaa gelip zähmet çekmeli bolanda, şuň hemmesi şu batlaga türkmen sähra giretýär-de, galaýar. Näme şeýle bolýan karşy diýip men şuny hemişe özüme soragda, näme diýip, on ýyl okymana towfyk bar. Bilmäne towfyk bar. Emma şi bedatyň öňünde, kufriýatyň öňünde, şirkiýatyň öňünde, hylaf sünnet zatlaryň öňünde biz şu alym bolup, ahun bolup zähmet çekmeli lany sen. Şuňa towfyk ýok. Näme towfyk ýok haşy? Men bir muny Mufti Gasymdan soradym otuň. Mufti Gasym Mustaf şeýle näçe şi bize okymana towfyk bar, zähmet çekmäne towfyk ýok bize diýdim. Onda ikindin sen galam kutýar alla gel, men aýdaýan sen ýazarsyň diýdi. Ikindin de mütäessifane biz başga bir Alym bilen haşa çykyp gitme boldy, Zahedandan towfyk bolmady. Soram şu sorag hemişe meň zehnimde bar. Ta ki Mowlana Taryk Jemiliň agzyndan bir däne hadys eşitdim, o da şi Haýat Sahabada bar. Pygamber Hudaý aleyhisselam şuny aýdypdyr. Şu wagt ine dine kömek gerek bolupdyr da, şuňa yza çekilýärler näme bar? Muşkil nirde? Pygamber şuny aýdypdyr. Kime towfyk berjek, kime towfyk beriljekkä? Kimden Allah iş aljak? Innekum ala beýinetin min rabbikum. Pygamberimiz aýtýar, siz öz Hudaýyňyň dogry ýolunda gitjeksiz diýip. Ma lem tazhur fikum sakratan. Madam ki iki däne mes etýän zat bar, iki däne aklyň alýan zat bar, iki zat bar, sizi halaty taadyl imanydan, reftarydan, kerdarydan, goftarydan çykarýan zat bar. Ma lem tazhur fikum sakratan. Iki däne mes etýän zat bar. Şu iki zat siziň araňyzda döreýänçä, siziň alyp barýan ýoluňyz dogry boljak diýip. Wa entum tujahidune fi sebilillah. Eý sahabalar siz Allahyň ýolunda zähmet çekersiňiz. Wa ta'muruna bil ma'ruf ýagşa çagyrarsyňyz. Wa tenhauna anil munker telekeden siz gaýtarsyňyz, gaýtararsyňyz. Fe iza zahara fikum hubbud dunýa. Şu pygamberiň iki däne met etýän zat diýen näme? Sekketul jehl biri ylym ýok. We bir seketu hubbil aýş, muhabbeti dünýe diýipdi. Ylym ýok, bilen hak, özüň bolsaň bolar diýip ýa. Halk bilen näme işiň bar? Sure wal asr düşünmepdir musulman heniz. Bila nisbet. Fe izâ zahara fikum hubbud dunýa, araňyzda muhabbeti dünýe döredimi? Zenan, ata, dogan, gardaş şulary terjih bermäne durduňyzmy? Allah Taalanyň muhabbetinden, Resulyň muhabbetinden felâ tujâhidûne fî sebîlillâh, şu bela başyňyza geldimi? Dünýäni oturyp başladyňyzmy? Adyňyzdan, abraýyňyzdan, mugyýetiňizden, dinden çürim, yslamdan çürim geçmeklik size agyr geldimi? Felâ tujâhidûne fî sebîlillâh, Allaň ýolunda zähmet çekmersiňiz soran diýip. Ve lâ te'murûne bil ma'ruf. Ýagşa-da çagyrmarsyňyz, ve lâ tenhevne anil münker, terek edenden gaýtarmarsyňyz. Şony nädip? Ýagşa çagyrjak bolsaň, ýamandan gaýtarjak bolsaň, şu iş terekli seň pygambaryňa diwana diýipdirler. Sen indi pygambaryň ümmaty bolup sen diwana adyny almajak bolýaňda, bolan aklamyşda. Vel kailune ýewme izin bil kitabi we sünne ol bir adamlar ki şol gün ki meň ummatym şu öz adyndan, abraýyndan, mugyýetinden, dinden çümi geçmejek bolýar. Şol gün Kuran sünnet diýip adyny, abraýyny, mugyýetini, dünýesini, magamyny, mensebini kenara goýup men Allahny razy etjek diýip duran adamlar kes-sabiqinel awwalin minel muhajirin vel ensar şol sahabalar muhajir ensar bar-a şola ýalak diýipdir pygamberimiz şolara. A musulman dogan bak sen nowa biziňki şu wagt. Inälekim bize gara çukura girjek. Bizde epir gaýtjaklar. Maňa saňa berlen nowa şu. Näme etseň etdiň musulman dogan. Otam şu taýdan öz wujudymyza, hanabadamyza Yslamy wagyýy bilen ýaşamaklyga zähmet çekeli. Jamaada-da elimizden nagadar gelýär. Ba, bizi düýäň üstünden urup ýykjak bolup duran adam ýok şu wagt. Taýak kowalap, pyçak kowalap seň öňünden tike serip duran zat ýok. Sadaja kep urýarlar saňa, başga zat ýok. Kep urýar, ursa-da ursun. Aňrybaşy zamanyň kynçylygy kepiň üstüne. O kepde aýdar goýar ýör musulman dogan. Onsoň şo taýdan inşallah şuň hakynda hemmet edeýliň, hemmejigimiz el-ele berip, Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.